Salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 5 fevral, hatta 5 fevralın 6'sına geçilýän gece. Bu indi seredip gördüm boli. Bu siz bilen söhbetdeşlik etmänmi ya täzelikleri ýetirmänmiden epesli wagt bolupdy. Şuň 11 gün. Şoň üçin dünýäde näme bolup geçdi, nähili wakalar. Şolan esasy temalaryny ya bolup geçen zatlar siziň dikkatiňize ýetirmekçi bolýan. Gelin onu görürüm, uzağa çekip oturman Amerikan Birleşen Ştatları, hatta Birleşen Ştatların prezidenti Donald Trump'ın aydan sözleri ya ediyen hareketleri bilen bağlanışıklı meselelere geçelim. Bilşimiz yali Donald Trump sol yani bir Orsiýet Ukraina urşury barada bir näçe konsultasiýalar geçiripdi, ýakyn adamlaryny ugradyp Orsiýada ýa-da bir Ukraina döwlet ýolbaşçylaryna bir näçe duşuklar geçdi, dürli ýerlerde, dürli ýurtlarda, Abu Dhabi'de ýani diýen şuň ýene bir duşuk boldy, erti ýene boljak gara. Sol duşuklar ýylydyna gidip otyr, ýöne şu näçeli sol duşuklar netijesi degişli netije ýok. Sebäp iki tarapam öldüýeni tutturup otyr, Orsiýet tarapy aýdýar. Şol bütün Donbassy bize ber, ýenäni bize ber, Zaporojye biziňki bolmaly, ol biziňki bolmaly, bolmasa da bütün Ukrainanyny basyp alar näme derse beni haýbat atyp otyr. Ukraina tarapy aýdýar, ýok, biz toprağymyzy berebiljekler, bermek niýetimizem ýok, sebäp ol biziň territoriýamyz, biziň toprağymyz. 91-nji ýyly eseri kılanan soň şol çekren serhedin çagynda biz otyrdyk, biz hiç kim üstüne çözümde, biziň üstümizde çözdüler, biziň jogap berýärdi. Garaz o taýda ılalaşara görüleşere zatkan, ýöne şuň kuny şu sagada çelli gelinen ılalaşyk Orsiýet bilen Ukrainanyň arasynda şuň kun gelinen ılalaşyk her tarap 170 tane ýesir düşen eskeri ýa söwüşijini beýlik tarapy tawsyrmaly. Ine ol 170-iň içine ol Orsiýet tarapyna urşup ýesir düşen Türkmenistanly hakyna tutmalar bolmajagy ol hemmede düşünükli. Şoň üçin oňa garaşyp oturmaly. Indi Donald Trump näme diýdi? Indi bir Orsiýet Ukraina mesele günden şumal mewjap gidip barýar. Soňky 2 hepden dowamyny Orsiýet tarapy Ukrainanyň hemme şol ýylady strukturasy bar, sistemasy, elektrik ugru bolsun, ýylady ugru bolsun, elektrik stansiýalar bolsun, pat stansiýalar bolsun, şu teple elektrik sentraller şulan hemmejini bombalap oturýar güni. Diňe paýtaxt Kiýewde şu sagada çelli ýurtdaşlar 1500'den gowrak ýanky bular wysotny zdaniýa diýerler, köp ýa beýik etajly binalaryň 1500'den gowragy şumaha ýylysy elektrik toksuz. Şo jaýlaryň ýylady sistemasyna ýa-ni atapitini batareýlarynyň suwlary ýa döküldi, sebäp şo batareýler partlamasyn. Jaýlar diňe ýanky emel usulla ýyladylýar, ýagny ol gaza we garelka diýerler-de, o gaz bilen ýakylýan ýa şoňa meňze şolar bilen işledilýär. Köçelerde bolsa ýöreýte maşinler goýulypdyr. Ýyladyş üçin şo tak ya elektrik togyny almak üçin adamlar baryp şol telefonlaryny şo taýda ýanky zaryat berýärler ýa-da power bank ýanky şo telefony işletmek üçin elektrik togyny jemleýän batareýler bar, şolar dolur. Şeýtip gün berýärler. Ukrainanyň Dnepr we esasanam Zaporojye şäherlerine men olaň hemmesi bilen kontaktda sebäp o taýda tanışlan, bilişlen, dosýar hemmesi ulluq edelim ýaşap bermen, olu bilen habarlaşyp durun günne-günäşe. Olaň aýtmagyna görä, şu mahal Zaporojye bilen Dnepr'de sutkada diňe 1,5 saat elektrik togy berilýär.
Galan wagt tok yok. Käme halam eger mümkün bolsa suutkada bir gedip şol bir näçe sagatlyk ya yarım sagatlyk şol bombalayışlaryna bagly orta tarapyň şonu batareýlara ýyly geldi ýoksam olam ýok. O taýda da milletin köpüsi maha şol elektrik ýylylygy bolman üçin elektrik togy bolman üçin gaty uly ejer çekýärler. Keselhanalar, çağalar bagy, yani mektepler, çağalar bagy hemmesi ýapyk täp o taýda ýyly ýok. Beýleki döwlet edaralarynyň köpüsi ýapyk. Yani hyzmat etiş sferasyna akıblarım ýapyk täp elektrik togy ýok meselem aýdaýly. Salonlar, parykmarlar, beýlekiler, magazynyň bir topary owy. Eger tok bolmasa olaram ýapyk. Gaty uly kynçylyklar bar. Onu soňam ýatlatmaly ýeri şu mahal Ukrainada soňky 10 kuwryň dowamyny yani hawa temperaturasy -10 emesi ýokarysy aşağı 20-22 derece çelli barıp betdi. -10 bilen -22 aralygynda şey diýip aýdaýdy. Gündüzlerinde -10'a 8'e düşýän ýerler bar. Käbir regionlaryna Ukraina akşamlarına bolsa 20-22 çelli ýetýän ýerim bar. Kiýew daýdyşlaryna görä geçen gece 19 bolupdyr. -19. Ine elektrik togy ýok, ýyly ýok, liftler işläňä, batareýa gazdarana, ondan adamlaryň kesellejegi ýa şular ýa agyr ýagdaýda duçar bolsa görnüp duranda. Orsiýada ýöreýte şu bir ýerde ýyladyş sistemasy bolsa şolary bombalýar. Daşyndanam ine jaýlar urýar. Şo ýyladyş bombany şol dün hem birinji gedip urg edilende soň zarwurlaryny barp bejermäge girişen bejerýänler bar ýa-ni şu sistema. Şolar işläp durýar. Ikinji gedip barp şonu urýar. Ne şo taýda da 10 mensadym wepat bolupdyr şu ýa-ni bejeriş sistemasyna gatnaşan gulluklar işlerlerinde. Ine ýeme biz Ukrainany ýa-ni bir nasistlerden boşatjak diýip yglan eden Orsiýet özü faşist bolupdy. Men bu sözü giýlenmem. Men ýerlikli bolýan. Faşistden başga adam şular ýal jenaýet edermi? O grazdan halky beýdip kösemek ýa horlamak şular ýal zady ajala buyurmak bormy? Onsoň şu taýda bir pikir gelýärdi. Şu edilip oturulan jenaýeti Ukraina halky bağışlarmy? Ene şu soraw bar. Men pikir eden hiç açsa. Asyrlar boyu bağışlama. Sebäp şuň kun dogan çağıda, dogmadyk çağıda enesiniň garnyna emele gelip oturan hemmejiginiň aňyna girýär. Ene şuň şol halkyň garşysyna edilip oturulan jenaýet. Bu grazdan halkda näme günah bar? Urjak bolsaň hana uruşujylary, söwüşijilary hana akopda akylary. Şolary bombalasan. O sen parahat oturan ilaty bombalamak näme gerek sana? Ine edilýän oýun şu Ukrainany boýuna egdirmek üçin, Ukrainanyň halkyny howa diýde çökermek üçin, şu halkyň içinde nägilelik döretmek üçin, el götürüp ýetirlige düşmek üçin ýa-da kapitulasiýa üçin şey diýip aýdaýly edilýän hereketi, ine hereketler Orsiýet tarapyndan, Putin tarapyndan, şoň töweregine adamlar tarapyndan, jenaýetkar topar tarapyndan diýip aýtsak boljak. Sebäp ony Gagasuwda bir topar jenaýetkar bir topar ýerde Putin o komandasyny jenaýetkar diýip tapdy we şonu şota Gagasuwdyny berilmeli, tawsyrylmaly diýip karar çykardy. Ene şuň hemmeň öňünde ene Putin özüniň kimdiginde ol ýüzündäki nikabyny aýryp görkezip otur. Diňe şumar Kiýew şäherine alamazda da şu 500 milyon bilen 500 bağışla 500 min bilen 800 min aralygynda adam ene 2 heptan dowamyny şumahal asla elektrik toksuz hiç bir iýdili çaýnaharsyz suwsuz medisina hyzmaty etdi. Elbette o taýda daş töweregindäki obalary şäherlere göçetdiler, özleriniň dogan garnasy bar adamlar. Ýok adamlar, onuň pensionerler, invalidler nira gitmeli. Bilem meni çözgü tapmaly agyr mesele bolupdy.
Garaz Ukraina'nın ýagdaýy şunkun. Maşlan asla öwürlikde däl ýurtdaşlar. Ýöne Ukraina halky gaty mert millet. Olar aýdyp oty, ýok biz boýnagamyzak egzegem däl, şey diýip ene jogap beripdir halkyň 70 öterimi. Elbette içinde ikirjenglenýäni bardyr, saklanýany bardyr. Orsa gelse öňüne gülap çykjak iki ekati tapylar. Kalabarant ya milletin dönügi her millette de var. Hana bizimkileri görüp otursunuz. Hakimiyeti basıp alınan kimdir? Ukraina'da da şoň ýaly. Ýöne tutuşlugyny alanda, umumlygyny alanda halk boyun egenak orsa egjegemde. Görüşün dowam etdirmekçi. Erkegi de nany ýok. Bolýa. Inni Trump ştaýda Ukrainli meseleden bir gyra goýaly, entek mesele çözülene. Inni Trump'ın ýene de yglan eden zady ozul ýemani Venezuela'dan Nicolas Madurony oğurlap getirdiler, nüfuz etmekçiler olur o taýda Amerika'da. Goýatsylar, günahyny boýnuna goýarlar, cezasyny alar. Soň meni emet ýa-da ağzı otuqdu diye Türkmenle otuğan adam varsa indi sonra önkeden kılıp Donald Trump aýtdy Kubadaki rejime men çalışsa. Amerikan sol yankı Florida stadu olsa gerek olayın naqşa Kuba en yakın stat so taýda eýam Kubadan sol gaçyp ya göçüp uçup gelenden tany eýam sol Florida stadynyň üstün meri diýip aýdýarlardy. Indi olaram ýydymyzda biz Kuba dolanjak, biz bu taýda ýaşajakka Kubada rejim ýetgedip bize kömek edin diýip aýdýar. Kubanyň ölçüne halkam bu rejimden ýadady, täp bularam garyp durmuş çekip çydarýalda. Hakykatdan hem şeýle men 16-njy ýylda bolup gaýdymda gördüm içinden olam durmuşyny. It görse göz agarar diýen ýaly durmuşda ýaşap otylar. Şo taýda bir öwürlikli zat Kubada iň ösen zat şo medisina hyzmaty galan ýerlerine tepteki. Bizimki ýaly kartuşny sistemi hökümeden bularak läşke paýlya türkmençelep aýtsak ýeme bilen paýok bilen. Indi şonu Trump düzeltmäge ýa täze rejim getirmäge hereket edip ber. Onu bilseňiz ýaşy. Ondan başga Trump ýa ozalama aýdypdyk bir Grenlandiýa barady. Ol alarman ony ýene de ýakyn günlerde bir küçüklikde aýtdy. Men onu almakçy. Men ýöne Grenlandiýany Amerikan 51-nji ştaty edip däl. 51-nji ştat edip ilk başda men Kanadadan almakçy. Grenlandiýa bolsa Amerikan 52-nji ştaty ordup ene şular ýaly görüp gurrun berýärdi. Bilemde nahil eder ya etmez bolur mu bolmaz olum mesele bolup dur ýöne bir siyasi sahnadan düşürilen şu mesele bar. Ol aýtdy bir Grenlandiýanyň üstüne goşuny uratjak. Täp Grenlandiýa Daniýa degişli territoriýa bolup dur. Daniýada NATO ýararlygynyň agzaty edil Amerika ýaly. Bula bir-biriniň üstüne çöküp bilmez ýa düzgün bar ýa düzgün näme. Ine şeýdip şumar Grenlandiýa meselesi edip dur, Kuban daşy gabylgy dur, Venezuela'dan indi nebit bendiğin önümleri Kuba baranak, Venezuela'nın nebit bendiğini Xitay Amerika aýtdy men Hindistan'a satsak diýip ýa satyp başlady. Ine bir ýagdaýym bar. Indi aýlanıp dolup Amerikan İran gatnaşyklaryna geleli. İran näme diýip? Şimdi bilip oturuşumuz ýaly 28-nji dekabrda geçen ýyl şolar ýaly halkyň nägileligi netijesinde gaty uly soňra siyasi hereketleri, protestleri öwrüldi ýurdun içi. Onum ine şuma halky oturan mollalar rejimi basyp ýatyrdy. İnternet işlänek ýa-ni ara gatnaşyk bolmansa näçe müň adam öldü, näçe müň adam ýitdi ýa näçe müň adam tutuldy. O barada anyk maglumat ýok. Ýöne şol 10.000 bilen 20.000 aralyk diýip bir ýerde aýdylýar. 36.000 adam öldürilipdir diýip ikinji ýerde aýdylýar. Gara isleýän adam öz islegişe saniýe ýöne şo taýda 10 adam ölenem bolsa bir eýam tragediýa. Parahat mitinge çykan adamlary atmak, tutmak, öldürmek, gıynamak, türmelere basmak
kanunçylyga sığýan zat däl, o protestde çykarlar başda gördük bir kısana video süjetleri o taýda olur. Bazarda akılır, beýle kirir, bize ykdysady problemlerimizi çözüp berin diýdi. Şonu çözmänden soň syýasy çağırışlar başlandy. Trump aýtdy, indi men söz berdim halka, Iran halkyna, ene size kömek barýa ýetişirdi. Men geçen 11 gün bundan aýtdym, mana partaylaryna Amerikanyň avianosçylary, ýagny üstüne dümen raketleri we samolyotlar götürýän ägirt uly gämi girip başlady töwerenäki beýleki kömekçi gämiler bilen. Indi şolar gaba botylar Trump'ın buyruğuna garaşýarlar. Çözüm diýse olar çözmeli. Indi şo buyrugam o ýerine ýetirilmeli. Trump aýdýa Irany. Siz gol çekerseňiz parahatçylyk ýeme. Men teklip edýän size beýanatymda aýtdym, şulara gol çekmeli. Ýadro ýaragyndan, atomly bombadan siz ýüze gürmeli şo programmadan. Şonu etseňiz onda biz şunu utorýas, ýok etmeseňiz onda jedaňyz çekersiňiz aýtdy. Maňa da bulan ruhanysy, baş ruhanysy Al-Khamenei jogap berdi. Ýok, biz başaýmar, biz söwüşür Amerika bilen Israil bilen soňuna çeldi diýdi. Goşunmaçylarym şey diýip aýtdylar. Ondan Israil'in şumanda ol taýýarlykda duşu mesele boýunça dürli ýurtlarda, dürli terzde harby taýýarlyklaryny geçirip oty. Indi men pikir edýän, şu näçe gün şu mesele şeýle durur iki tarapa ırgallap. Sebäp ol Amerikan o taksirän goşuny, on gämeleri, on üstünäki ýemeler her gününi olan belki $100 milyon ýa. Ählisini alandy. Belki ondan hem gymmatdyr her gününi. Ondan olaňyň gazmasy ýa hadynasy ölçeksiz zat däl. Şoň üçin olaryň bir belli bir netije gelip ýa Iran boýuna gör ýa-da bular çözür. Ikiden biri oňa garaşy bermeli. Ýöne Iran boýuna jekgelip aýtdy, diýmek olar çözmeli bolýar. Iran tarapym şu zatlary göz öňüne tutup ýurtdaşlar ona aýtmak gerek. Ýetişmeliginden ýurdun içindäki baýlyklaryny ýa-ni valyutasyny, altyny, başga zadyny samolyotlar ýa-da ýeme bilen bank üssü bilen Arabistany, Arap döwletlerini çykaryp otyr şol sany Dubaýda diýip. Onu ine Amerikan pul ýerleýän ýöri togramalary bar, şolar aýdyp otyr. Diýmek ola bilýär, şu uruşyň turjagyny şoň üçin şol ýurdun içindäki emlagi ýurdun daşyna çykarýarlar. Taýda da halk pulsuz otyr. Ona nähil çözgüt bar, onu özüňiz öz ýanyňyzdan çözersiňiz, pikirlersiňiz, öz pikiriňizi isleseňiz ýazyp bilersiňiz komment hökmünde. Ýöne Iranyň şu mahal şolar ýaly ýardaý bolup geçýär. Indi şo taýdan aýlanyp biz indi Türkmenistana gelsek, Iranyňky ýardaý Türkmenistanyň öz täsirini ýetirip oturdy, ol biziň goňşy döwletimiz. Indi şu bilen baglanyşykly ýa-da Türkmenistanyň goşadyrnagy içindäki men şey diýip alaýyn, terkerde başysy ol gün şol bir ýerde görkezýärler, video süjet olur meýdanyna dur, öňünde bir kisany ýa-ni sülmerap ýazon paryp duran harbeşikli bar, ola hasabat berenmeli ýa-da radar görkezenmeli ýalar aýlanyp duran çağa boýunja ýaly. Ene görkezme beripdir diýär. Şol harby ýardaý bilen baglanyşykly. Nämen berip bilerdir diýýär. Men pikir edýän şol geçen kitap parkynda men aýtdym da serhetçilere aňyrdan ilkin nowatda eger şol taýda uly uruş tursa bosgun bolup geljek serhet ýaky oturan ýagny biziň öz türkmen sähramyzda ýaşap beren ene biziň öz türkmenlerimiz gelerdi. Şular saklaman, böktemen goý geçdirler, bärik ýerleşler, hani bar nebitdady bar, gadamjykda gyllar batdy, gargalady. Ýene bir ýerde Şagadamda adamlar doğan arnaşlaryň öýünde de ýaşap biler, bolmasa da şu taýda halk öýde eýelgede türkmen bir köçede goýasy ýok. Şey diýip aýtdym. Indi binäme diýenler, maňa aňyrdan habar geldi de
Şo bir adam geçirmän şo taýdan ýygyna gaýtaryn kabul etmän Türkmenistany diýip taýdan ýani goşadyrnak üçin näki serkerde başyty görkezmeler. Ha bolýa görelik kim kinali indi şu serhetçiler öz türkmeni oka tutar maňyrdan bosgun bolup gelse ya tutmazmy diýilen sorag biziň hemmemizin öňümizde keserip dur. Şol sany sizin öňünizde de hormatly ýurtdaşlar. Şu serhetçi bolup gulluk edýän oğullarynızmy, erleňizmi, dogallaryňızmy, atalaryňızmy tapşyryp atmak gerekmi aňyrdan bosgun bolup gelýän, urusdan açyp gelýän öz türk gara we türkmeniň ýa şular ýurduň içine salmagy biziň borjumyz ýa pardymy barmy? Özem biz bitarap neutral döwlet hökmünde. Ene etmeli birinji borjumyz. Şonu biz şu neutral statusy ýa durum bizi şoňa mejbur edýär. Şu karary biz kabul etmäge ýa şeýle karar. Şonu etmeýän bolsa şularyň hemme neutrallygy, bitaraplygy bagyşlan ýene birgede gaýtalaýdy. Itiň ötüne yol başçylary bilen bilelikde. Şoň üçin şonu hökmen kabul etmelidirler. Şu taýda ýene aşaň çykyp sedaýdy. Enne muňa garşylyklaýyn ýene de pikir aýdýarlar bar ýurduň daşyny. Olgun maňa uğradypdylar gördüm, bol haýran galdym. Ana şu bersen Göteborg şäherine şol ýanky eser ýykylandan soň ýanky bosgun bolup göçüp gelenler başta Türkmenistany, Eýrandan gaçyp, soňra Türkmenistanyň Şweýçe çykarlar bar, tiýasy gaçyp atalgan. Biziň Eýran hökümeti ýerleýär. Indi şolaň içinden biri çykyş edip aýdýar, türkmenler siz goşulmaň şu zatlary, bu türkmeniň işi däl, bize gerek uruş däl, siz oturuň parahat, goşulmaň ýene de siziň ganyňyz döküler diýär. Nähil görürüm bolýar, men haýran alýam. Siz özüňiz şu taýdan çykyp geleňizde, Şweýçe geleňizde siýasy gaçyp atalga sorap geldiňiz. Sizi ine Eýranyň hökümeti ýa şu Mollalyň hökümeti sizi ýerleýär, sizi ýaşama gün merenak, ine şoň üçin biz ine kabul edin Türkmenistanyda ýaşarlyk ýagdaýymyz ýok. Türkmenistan bizi ýygyna Eýrany tapşyrsa, tapşyrjagam görnüpdi, bize ölüm jezasy garaşýar. Sebäp ýeme ýani Sapar Murat Niýazow bilen Eýranyň şol döwürki prezidenti Rafsanjany dogan okaşdy. Ol bar hakykatdan hem şeýle. Indi siz geldiňiz. Hana 35-36 ýyllap ene parahat döwletde ýaşap otyňyz, öýli, ýyşykly, ogully, gyýly, aktykly, çoglukly boldyňyz. Indi o taýda eýesiz galan öz kowuňyz, öz türkmeniňiz indi oturmalym şu taýdan agzyna suwal. Ozal näme üçin ol tumoşda wepat bol orta çykyp, aýdyn. Näme hatirasyny? Şol halkyň okuwly, bilimli, mektepli bolmagy üçin. Şol türkmen sakra öz halky öz durmuşyny özü dolandyrmak üçin. Yalanmy? Indi siz aýdýaňyz sesiňiz çykarman oturuň. Onda özüň näme üçin bärik geldin? Gitti oğudun içinde, şu halkın içinde özüňe oturup beýdip çağırş edýän bolsaň. Olu men Türkmen halky eline ýara galyp şol Eýranyň hökümetiniň garşysyna görüşdüm ýa uruşdum diýip aýdamagy. Şu öz hak hukuklary bar, ýönekeýji, şolary beriň diýip aýdy. Indi uruş tursa, olar gopgun tursa, hökmen bosgun bolaýmala. Näme üçin onu kabul etmeliler? Näme üçin şu barada aýdyňyz? Ýene bir çykypdyr, men adyny tutup oturmaý. Ýa-ni Niýazow diýip, Serdar diýip ýykylyp ýatar. Bolýar. Öz işi, her kişiň kellesine aýyl işleýän bolsa, şolary ýaly hereket eder ýöne. O taýda beýik pars halky bar diýip öz beýik türkmen halkymyzy näme üçin peseltmeli? Näme türkmen şolarça ýokmy? Türkmen asırlar boyu şol pars paçalaryň garşysyna gylyjy işledip gelen halka. Indi bugün konsesin çıkarman oturuň diýip özüňize ene parahat ýurtda, demokratik döwletde o taýdaky diktaturany görüp görmezlige salyp ýaşlar öňüňizde oturuň, bu taýda görkezilýän o gyz kowlap ýörerler näme diýip. Näme siziň ogul gyzlaryňyz şu taýdaky milletiň hereketine de näme? Onun surat alındı görkezin Eýranyň oturan türkmenlerimiz.
bolmady. Bu gabahat iş bolýar. Bu bolup duran zat. Men şonu aýtmak isledim. O İran'daki mesele onu Trump çözer, hemme bilen ýa-ni İsrail bilen çözmez. Ol bizim meselemiz däl. Bizim meselemiz o Türkmen sahradaky oturan öz türkmenlerimiziň aladasy. Uruş dursa şulara näme bolmaly? Biz şulara näde gollaw ýardym ýa kömek etmeli. Birinji ediljek kömek olar. Bize tarap gaýda ata watanyň Türkmenistany. Biz borçly şolar kabul etme. Birinciden öz Türkmen, ikinciden biz bir tarap döwlet. Neutral statusyň bar Birleşen Milletler guramasyny. Şuna düşüneňizmi? Ene bolýan zat şeýlerek ýurtdaşlar. Bizimkilerem, bizimkiler diýen, nemisler diýen bolmasa, ýa faşist diýen, hökümet başlygyna oturan ýa-ni bir Türkmenistanyň guramaçylyk jenaýatkar toparny. Ağzyna suwalan ýaly bolupdy. Ne İran meselesini, ne Ukrayn meselesini, ne Orsiyet meselesini kelamagy söz aýdanaklar. Häzir şu Orsiyet meselesinin Türkmenistan näme degişligini aýdyn, şo bilen onsoň şu günkü söhbetdeşligimizi tamamlaýar. Seredin geçen 2 hepde ýarymyň dowamyny 2 hepde diýip aýlangarsy. Orsiýadyň baş propagandisti Solovýow, Orsiýadyň ýa-ni baş emesi diýip milletçisi ýa millet parady Dugin, Aleksandr Dugin, onun ýene de şol taýda bir ýerde Kaluga ýa-ni welaýatynyň hakimligine oturan bir yerli minister, onun ýa Orsiýat dolandyrýan partiýanyň wekili çykyş edip üçesem aýtdylar. Bir Merkez Aziýa, ýani bilen respublikalarymyz hiç bir öz başlatlar, ola bizim territoriýamyz, bize degişli territoriýa. Biz olara izin alýar, respublikada bular nähilet dolandyrjak bolsak biz özümüz dolandyrýar. Inni olara garaşsızlygym ýok, olara hiç bir taraplygym ýok, şu zatlary ýatdan çykarym, unudum diýip aýtdylar. Biz bu zatlara ýol berjek geldiler. Şondan soňam bular agzyna suwalan ýalyk bolupdy. Bizim öz iksany şol atalowlumuz bardy gurrunga o beýlek Orta Aziýadakylar bilen işimiz bar ýöne bolsa da bolmady diýip şu diňe özünden käser edeli. Ine şular ýerden ses çykdy, şularda şuna çel ses çykana. Näme üçin? Sebäp bulary halk saýlana. Sebäp bular halka hyzmat etjek haramzadalar däl. Etmänem edenak etjegem däl. Siz haçan şu zatlary akyl ýetirjek? Yurtdaşlar. Haçan şu zatlary düşünüp aýgytly herekete geçşek. Ine sorak şutaýdy. Şoňa jogap tapan welimiz şol rejim ýok. Inni oturun, oýlanyn, özüňize gerek netijeni çykaryň. Men şu ulukça şutaýdy duraýyn. Täze habarlar gelip, men size hukman ýetirer durun. Bolýa, yurtdaşlar hemmäňiziň öýüňize saglyk. Sag oturun, kefirlere çelli.